Esselamu aleyküm, hormatly vatandaşlar, eziz Türkmenim. Dünya Türkmenleri, doğan kardeşlerim. Anha, 12 ayın sultanı, Ramazan ayı geçti. Yüreğinde Allah sevgisi olan her bir adamın dört gözü olup qaraşıp, tutuş bir ayın dowamında oraza tutup ibadatları yerine getirip, yağışıdan yağışı dilekleri diyen mukaddes ay. Bu ay Allah iman edenler bilen bir varın arasındaki bağlanışığın, imanın hasam berkeyen, cevisleşyen, kalbinin, ahlağının, ruhu dünyasının hasam giňeyen aydır. Ulaytada adamın en esası düşmanı nefsine karşı Allah Taala'nın onu sıynaga diyen aydır. Kalbi temiz imanlı adam bu sıynağın elbette yengillik bilen höddesinden gelir. Ol Ramazanın gelenine çağı yalı begener. Emma gidenine yüreği bilen kıynanar. Sebebi ol yıl boyu dua dilek edip bu mukaddes aya yetti. Yine dua eder gelecek orazalara getirsin deyip. Sebebi ol Allah sığınya. Yeke tek hakkın Allah'dığını biliye. Yüreği arassa, kalbi temiz Türkmenim. Allah'ını tanamadık, haram nefsinin kulu olan ne musulmançılığı bilir, ne de orazanı. Onun için bu ayam hemişeki adatı, vaqtın geçişi alı keypi sapada, şıltak töhmette, dava cencel, yalanlar bilen geçer gider. Sebebi onun durmuşu yalan. Ol soraw jogapda günahlarını üstüne yüklep bilecek şeytanın bu mukaddes ayda Allah Taala'nın emri bilen zincirlanıp bağlı saklanyanlığını bilýänem bolsa yine de haram nefsinin uğruna iki yana urunup günah kazanmagyny dowam edýär. Sebebi onun Hudaý başka. Şonuň üçinem ol pis niyetinin kulu bolan gittikçe batyp otyr. Allah Taala Türkmen halkynyň orazalaryny kabul eýlep päli ýamanlary dünýä paş etdi. Türkmenin hakyky oppozisiýasynyň emele gelmegine päskelçilik döre diýenleri dünýä maskar etdi. Olar indi Türkmen halkyna ve Türkmenin döwletine agzurup bilmän biri-birine agzurup başladylar. Emmemiz bu zadyň şaýady bolup otyrys. Aslında ýagdaýyň häzirki nokada geljegini öňtelim gezek duýduranlar boldy. Ýöne
tayyar aşın eýeleri we internet gahrymanlary köpçülüğün ünsüni şol hakykatdan sowjak boldy. Hakykatlar orazada Allah tarapyn açaçan bir şekilde halka görkezildi. Unutmaň, her alan demeňiziň hasaby bardyr Allahyň öňünde. Eziz ýyldaşlarym, musulman doganlarym, gardaşlarym, dünýä türkmenleri, hemmeňizi mukaddes Oraza bayram bilen tüý sürekden gızgın ve mehirli kutlaýaryn. Hemmeňize can saglygyny, maşgaly awadançylygyny, halal ırskaly bereketini, dürli ýurtlarda sergizdan yetim çağa ýaly bolup ýören her bir türkmenimiň öz mehriban ojaklaryna dolanmagyny, inniki orazalary biri baryň emri bilen asuda, azat watanymyzda, ata watanymyz Türkmenistanda toy saçaklarynyň başynda agzybilik bilen bellemegi çyn yüregimden arzu edýärin. Ençe ýyllap gorkup ýaşan merdimsiň. Oýan sen, dayan sen galkyn türkmenim. Kalbymyň töründe agyr derdimsiň. Oýan sen, dayan sen galkyn türkmenim. Men sana yüzlenýän mehriban halkym. Oýan sen, dayan sen galkyn türkmenim. Gorkudan sandyrap gizlenip yatsaň, ýok bolar ertire halkyn türkmenim. Zalimler türkmeni ýyza itendir, şonuň üçin kösenýändir türkmenim. Acı etten geçip sünkeyetendir. Oyan sen, dayan sen, galkyn türkmenim. Doymazlar vatanı hice sattılar, mazarın yat iyildi kaldı türkmenim. Erkin pikirleri iç attılar. Oyan sen, dayan sen, galkyn türkmenim. Azat erkinlikten övsen yerler, sana bir gün gelip yeter türkmenim. Zalimdan dıyınmıştır ençeme iyiller. Oyan sen, dayan sen, galkyn türkmenim. Karaca oğlan Aydar, sözüm bitmedi. Hakkı gözleyerim, menem türkmenim. Dava cencel, bu yalanlar yatmadı. Oyan sen, dayan sen, galkyn türkmenim. Korkudan sandırap gizlenip yatsaň, ýok bolar ertire halkyn türkmenim. Oyan sen, dayan sen, galkyn türkmenim. Orazalaryňyz, pek niýetden eden dua dileýleriňiz kabul bolsun. Bayramınız mübarek bolsun adamlar.